Şordep uluslararalygynda Roza bayram münasibetli Sayıl adly bir uly dabara geçirildi. Afganistanyň Demirgadygynda yerleşen Balx welaýatynyň Şordep uluslararalygynda her ýyl boluşýany bu ýyl hem Roza Hayit bayram münasibetli Sayıl dabarasy bolup geçdi. Bu dabara Bozarık obasynyň ýaş ulalary we ýigitler tarapyndan ortak goýulyp, birinji Hayit güni akşam we ertesi ikinji Hayit güni Şordep uluslararalagynyň merkezi Bozarık bazarynda geçirildi. Bu bayramçylykda göreş ýarşy ortak goýulyp, ýany bilen volleyball, top nişan uruş we atagaç ýany oýunlary oýnaldy we görkezildi. Bu çara Şordep uluslararalagynyň hökümet işgärleri we ýaşaýjylary başga-da Keldar, Döwletabad, Şahy, Akça, Garkyn we Hamýap ýany ýakyn uluslararalyklardan palwallar we ýaşulylar mihman bolup gatnaşdylar. Şordep uluslararalygynda Hayit bayram münasibetli geçirilýän Sayıl dabarasynyň has irki döwürlerden uzun taryhy bar. Şordep uluslararalagy welaýatyň merkezinden we şäherden uzakda ýerleşip, onuň tahminan 120 müňden gowurrak ilaty bar. Bu uluslararalagyň ilatynyň hemmesi %100 göterim türkmenlerdir.